Salamu aleyküm. Naştayda men özünün hem kıyısı hem az wagtyň içinde halka gaty özüni söýdüren, halkyň hakyky söýgüsini azanan Gatufat Nur Muhammed Meredov ýatlasyň gele. Ondan soň bir aýdymyň o aýdymlary bar da, onuň soň birini hiňlenip görenýdim bolyn. Soň näl ussat da ona bar, şu aýdymyň hiňlenjek bolundy. Hasam öýetdirýän näşma soň. Ondan soň Nur Muhammed Meredov diýilende men riýatlama gala şu pahir barada. Ýylna anyk ýadyma düşerok. O mahal men göýekde ödüldüm. Ay garagyny şep jaň elýär. Onu menem alsam, Nurda, Nurjan zat kesinen gün tanadym ha. Ay gün gaýt köşe öýe gelip. Ay gaty alady. Onu näme Nur diýsem, barýan ýaran ok diýdi, sen alyp çykmaly bolýan diýe. Toy. Menim Nurjan men sen ýoluňy başarmaýan ok alady. Diýeni mo sen toýuň alyp soňurýan. O mahalym gaty ýa bu awryn tüwlümi gaty ulu wagtyda. Ay sen diýdi, 9 çarık ýarlay diýdi. Hem ordanyň gara başaryp çykýan gaýrat urçat etdi. Ay şonuň gaýtdym ha. Onu köşe geldim. Ay pahir çar purjyn madymat onuň göýek babçyka maşyn bardy. Daşarda oğulların daşında şu köşede garaşdyryn eken. Ay min salam gün salamda min saravda diýerim. Sağadım giyizerek de olmadı. Benim Nur sağadı seyret baryansan ay bol dip ay pahire. Ondan sonra gittik. Çağır purjynam rollu. Onu yollu öňünde de Nurjan öýde tür pahir. Killem arkada doňýar edi pahir. Onun saravda baryansa garaňky düşdi. Ay mene boldy. Näme bolsa weldelit bunu. Eşoň bara hormat filan var bar. Gördüm ha. Halk bir erbet zat diýmeden geçen o sagaman geldim. O garaňkyda düşdi gitdiler. Ay garagyny şeýip bar o toy alyp çykdyk bolundy. Pahir mana günni toy eken. Mundan çykyp Bolşewige. Bolşevikden çykyp wasmy oýdurmay ay 4-5 güne onuň ahyrym Raşulladyň ýanynda bir kafe kiçirek restoran bar. Ay şo taýdan oşo oğul ýalňşam artynada pahir şo toýdy getirdiler onu artynada pahir näme ussat oğluny taraya. Onu şu işmeýärler ýöne şo ondan sonra şey ay gaty minnetdar bollaý pahir. Şondan soň hasam mara bir hili. Gören ýerine de toýdy dusy dost gelýän. Pahir ýatan ýer ýalyp bolsun. Ay soň zat etdi Ahmet Eýüp pahir bardy. Buňa da gelip bir gerek baryn wasmoýdy. Bir ýerge barıp studiýa Ahmet Eýüp pahir ýaşaýardy diýen şo taýda. Ay şeýdip, ýöne Garaşulowyň ustatdy bar, halk tanýar göni. Halkyň 100% 100 diýmek ol 100 hemmekşe başardyny bar. Şoň gadan ustatdy, onu şu aýdymyň hiňlenip gördüm bunlara. Onu edýän tilsimjikleri, ýady, onu dolu aýtsy. Mene ýaky näle ýa, şoňdan näme alyp gitgüçü. Pahir gaty ussady eken o. Aýna başardymdan soň şulaýdym. Bir döreşi barady, gazatlanjak oğlundy. Şu Ýakup Şamratjan şundan bir. Orada eljan bar. Şundan bir kwenç başaşymdan aýdym gatgy men aýdym köýnä. Hiňlenesim geldi şuna.